Salam, hormatly vatandaşlar. Şu gün 2024 ýylyň 17 awgust septemberiň şenbe güni hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýanyň platformasy kanalyna. Hormatly vatandaşlar, şu gün men bilen efira ine Nurjan apa, Paşa Nurjan apa hoş geldiňiz. Salam Sal alaykum. Salam vatandaşlar. Salam Murat Kılıçeviç. Hormatly vatandaşlar, ine şu gün biziň gepleşimimiň temasy milli lideriň siýasaty, milletparazlyk we jinsparazlyk. Gelin şu tema girenimizde birinci bilen biz bileli. Yani milletparazlyk näme, jinsparazlyk näme, rasizm näme, şovinizm näme, ksenofobiya näme we şu ýaly bir topor yani jinsparazlyga ýakyn düşünjeler bar. Şonu biz gowy bir-birinden aýryp düşüneli. Onsoň biz göreli şu Gurbany Berdimuhammedowyň şu gününe alyp barýan siýasaty näme? Adamları birleştirip, öňe ak edip, adamları bir halk edip, yani üstürüp, şu halky geljegini gowlaşdyryp, Türkmenistany üstürmekmi ýa-da halkyň bir bölegini öz yani vatandaşlary diýip hatap etmek, galany bolsa gelmişek, yani milletsiz bir daşda duran ikinji sort şol ýaly adam diýip hatap etmekmi? Gelin şoňa bir serit geçelim. İlki bilen biz gelin jinsparazlyk nämedigini biz görelim. Ine men Wikipediýadan aldım, terjime etdim. Jinsparazlyk ýa-da rasizm. Jinsparazlyk deriniň renki ýa-da millet sebäpli adamlary kemsidýän bir düşünje. Bu stereotipleri ve käbirleriň beýleklerden ýokarlydygyna bolan ynam esasyna pikirlenmenin usulydyr. Yani haçanla bir millet ya da bir tire ya da bir velayet ya da bir rayon yani şu ýerde ýaşayan adamlar biz beýleklerden özümüzi ýokarda tutýar, beýlekler ikinji sort diýip hatap etse ve her gepini, her işini size barmak dürtüp dursa, sen kim o? Otur sen Levaply, otur sen Daşowly, otur sen Marly, sen kim o? Sen Balkanly, bar ýok ol şoldan diýip dursa, onu şuna jinsparazlyk we rasizm diýdi. Ine şu düşünjeler Türkmenistanda barmy ýokmy? Biz häzir görüriz. Nurjan apa, sen näme pikir edýäňiz? Ine mysal üçin Türkmenistanda bir velayetin adamları, ahal velayetin adamları, ahalın bar ahıllarla şu Kakadan başlap Göktepe çelli. Onun yani bar yerle esası Göktepe tarafı bizim köp velayetlerimizde var, köp yerlerde yol başı bolup işleýär de yerli halkı yani dolandıracak bolýar da, yerli halkı kontrol edecek bolýar. Yerli halka yerli liderler, yerli yani öňüden hünärmentleri öňe sürmän gaýtyp şu aşgabatdan iberliýär de şoň üçin Gurbanyň öz siýasatyny ýöredýär. Şu zatda jinsparazlygy girýärmi ýa-da şu zatda milletparazlygy girýärmi ýa-da şu zatda dogrymy ýa-da dogrymy? Näme bir pikiriňiz bar? Aýtyp berseňiz. Aslında düýbinden ýalňyş. Ýalňyş bu edilýän zatlar biz öz tarihimizde teredimizde ağızverlik yani Türkmençilikte ağızverlik şu Osman döwründen beri madama bileleşip tapmandırlar. Inni bu biziň döwrümizde çenni gelip ýeten bir mesele diýip pikir edýän. Yani biz häzir böyle bir wagtda ýaşaýas, muňa soň vermeli. Soň vermeli. Bu milletparazçylyk ya jinsparazlyk hiç hili bunyadatlar bolmaly. Bu bir ayıp diýip hatap edýän. Biziň şu wagtky 21-nji asyrda biz henizem şu meseleler bilen uruş berdim ýörs. Şoň üçin bu milletparazçylygy bir gra goýmaly, hemmemiz agzwer bolmaly. 5 velayet hemmesi bir bolmaly, agzwer bolmaly, bir-birine yardımcı olmalı, destek etmeli, yani kömekleşmeli her konuda. Hiç ayrımçılık etmeliler. Bu yani konstitüsiyada da yazılan buna yol vermeliler. Gatol belläkeşdiniz, ine hormatly vatandaşlar,
biz yine bir yere cins kardeşlik ya da rasizma şeylerimize düşünceler haysi hareketleri ölçüler ya. Yine şeyle insanlara esaslanan hareketler. Inançlara pardon, esaslanan hareketler yani. Dinsizlik. Yani senin bir adam demiyor ya. Özünden tek görüyor. Bu dinsizlik bizim rasizm. Yurtlarlık oluyor. Devlet toplumunun kemsizlenmeyi için. Misal için, yine eğer de bir alt protek bizim mali vilayetimizde böyle ufak ve buluş oldu. Şunları şu mali vilayetimizde de kemsizleyenler. İlk görün. Aşgabatlar yani Afal vilayeti, Mara vilayetini temsil ediyor. Mara vilayeti Buluşlar temsil ediyor. Şu yerli halkın bir bölümünü temsil ediyor. Şu da hatlara yine kendi toplumun temsil edilmeyi üçün hareketler rasizm deyip hadaplanıyor. Cins parazlık deyip hadaplanıyor. Çeşmelerin densiz paylanmağına alıp barayan anık hareketler. Misal için bir zat paylananına yani den paylanman yine hemme zat misal için häzir Ahala, hemme zat Aşgabat şäherine. Diňe Arkadaş şäheri. Aşgabat bilen Arkadaş şäheriniň tapawy näme? Aşgabatda gurulanok Arkadaş. Arkadaş o Gorjow diýen bir owada gurulýar. Näçip Gorjow diýen bir owa pullar köp harç edilýär, näçip Mardan alýan gaz, Lewapdan alýan gaz, ýa-ni vilayetlerden alýan gazyň puly gidip satylýardy. Şo pullar Gorjow diýen bir owa yıkılıp yani şol adamlar nerede? Şo yerde arkadaş şehir oluyor. Näçip deňlik yok yani baýlyklar deň paýlanok, näçip gelýän pullar deň investisiýa edilenok. Ine şu hareketlere yani cins parazlyga, rasizma girýär. Ine şoň üçin gurbanlygyň alyp barýan siýasaty diňe şunu yani öz arkadaş şehirini Gorjowda gurup öz üçün edýän zady beýlikleri Mara vilayet, Lewap vilayet, Balkan ve daha şu vilayetdaki adamlar ikinci sort görüp, ikinci halk görüp, yani olary deň investisiýa etmän, diňe bir tarap investisiýa edýär. Ine şunu şu Gurbanuly Berdimuhamedowyň cins parazlyk edýän hereketi. Mundan başga da cins parazlyk edýär. Mysal üçin KK bilen Göktepeň arasyndaky adamlar Beherden eçelli yani Türkmen galan Türkmen näli. Bu tarihi bilýärkä bu adam Türkmeniň nämedigini bilýärkä, gelip çykany, aňyr başyny bilýärkä ýa ýöne kellerine gelen ady ýa idiot ýaly bütün dünýäde gurulýar. Şol bizim ýa-ni halkymyza bolan zatlaram şeýle netijelep ýörmüň. Ine şoň üçin diňe şol diýen sözlerini Gurbanuly Berdimuhamedowy istenlik Türkmenistanyň grajdany suuda çağırıp, suud edip şonu impeachment işinden ayırmalı. O nähil milli lider bolýar, haçanla Türkmenistanyň ýaşaýan 5 milyon gowrak halka ikinci sort ýaly feredip, ýöne KK raýonundan başlap Beherden eçelli gaty gitse bir 600 000 adam ýaşaýar, ine şoňa aýratyn ütköşük feredip, ine şol bir halk galan Türkmenem däl diýip hatap etmek, onu diýmek ol diňe şoluň milli lideri. Beýlik adamyň milli lider däller. Onu näçip özüne milli lider diýdir ýa. Näçip Serdar Berdimuhamedow şoň milli lider diýär. Näçip Türkmenistanyň ýa-ni Watan habar programmasyna ýa-da hemme çykyş edýänler milli lider diýär. O milli lider däl. Hatda KK bilen Beherden arasyndaky adamlar közenip ýörler. Şoň milli lider däl. Hatda Serdar Berdimuhamedowyň milli lider däl. Kim edip ýör şonu hemme ýerde. Hatta öz garnaşynyň milli liderden olam kimse etmiyor. Bu öz-özüň milli lider. Şol ýaly idiot A harpyny şermenine tarihi bilmeýän ýa şol ýaly düşünjeleri tanamayan adam ine idiot diýilýär. Hiç milli liderim däl, bulmur Türkmenistanyň tarihyny maskarabat, maskaraçylyk, şu zatları eşitmeýän maskaraçylyk bir özüne milli lider diýen adamdan. Özüne milli lider diýip bütün dünýä baryp özüni ya hemme dünýä men Türkmenistanyň milli lider diýip aýdýan adam milletparastçylyk we cins parastçylyk edýär. Rasizm edýär. Men ine iki sany gowy mysal getirdim. Nurjan apa, başga da bilýän misalyňyz bolsa aýdyp bilersiňiz.
Mesela Türkmenistan'da dine Türkmenler yaşanıyor. Başka milletlerde var. Kazaklar var, Tatarlar var, Ruslar var, Ermeniler var, Gürcistanlılar var. Yani katı köp millet yaşıyor. O tayda bir ayrımcılık yapmak katı bir yani hem günah deysen hem olacak. Adamların hak hukukunu zedeliye deysen hem olacak. Buna son verelim oğlanlar, halkım. Yani bir devlette köp milletliğin yaşamak bir gururdur. Bize gayta neme veriyor, ağrı veriyor. Şonun için biz hem milletlerin haklarını, hukuklarını millet parasçılık etmeden bile bir yaşamak, az bir yaşamak biz için gayta ağrı edip düşünüyorum. Onun için prezidentin böyle bir ayrımçılık yapmayı gayet gıynanç bildiriyor. Hem de hiç bir neme sığan yok. Yani adamlar kimsitmek oluyor bu deyip düşünüyorum. Şu prezident yani milli lider mi ya da Serdar Erdoğan Ha, bir şey diyen? Milli lider. Yani bizde iki sanışı var prezident var. Biz onun hiç neme de bilemiz yok. Düşünüp bilemiz yok. Yine de çendi. İnni basım yine de sayılar olmalı. Biz yine de bilemiz yok. Kim prezidentliğine. Sebebi Serdar'ın gitmeli yerine, Serdar Muhammetov'un gitmeli yerine vacip meseleleri çözmek yerine mesela kakası gidiyor. Onun için halk yeniden düşünüp bilen yok. Kimin prezidentliğini, kim milli lider otaydı? Doğru, doğru. Doğru yalnız yine Türkmenistan'da iki tane prezident var. Bir ul prezident, bir kartinka prezident. Kartinka prezident Serdar. Onun bütün dünya görkeden böyle prezidentliği hiç saat başaran yok, umaran yok. Kabinet ministrinde de kağıt getiriyorlar. Man kağıt getirmem, ben bilemem özümü çözüm. Bana kalkımdan soran deyip soruyu iyi veriyor. O lüne krestanı koruyan prezident. Ondan sonra hakiki hareketleri ediyen prezident var. Prezident değilim olsa yine özüne milli lider deyip adlandırıp prezidentin haklarını uğurlayan adam yine milli lider kurbanı verdim. Yine bir yani inançların esaslanan hareketi yine hukuklar ve mümkünçülükleri çeklendirmeli. Yine misal için bir vilayetten Levap olsun, Balkan olsun ya da Balkanlara koy veriyorlar deyip haber geliyor. Marım olsun, Balkan Levap olsun, Daşol olsun, şolu Aşkabad'a varanlar şolu koy veren oklar. Yine şol adamın haklarını çeklendirmek ve şol mümkünçülüklerini çeklendirmek. Demek şöyle de rasizm var. Şol adamlar Aşkabad'a girmelilermiştir. İkinci sorta adamlar. Şol adamlar hatta Türkmenistan'da yaşayan oklar bir Türkmenistan'ın bir ovasında ya bir vilayetinde yaşayan o vilayetin ikinci sort vilayet deydi o yaşayan. Yine şuna da yeni bir gede aydan millet parasçılık yani cins parasçılık değil ya. Cins paralık, rasizm. Yine şu cins paralığı bir yani şey düşünüp bolluk. Yine hürmetli vatandaşlar cins paralık, faşizm, millet paralık, ksenofobiya ve şovinizmin arasında neme tapavut var? Gelin şunu seyredip geçelim. Yine milletçilik. Yurdun içine gönüktürülen düşünce. Milletçilik olanla, milletçi olanla şu yine yurdun içine yani urukturulan bir düşünce. O düşünce hem bir yani kuşağı var ya. Balkan olsun, Levap olsun, Daşol olsun hem milleti kuşağı var ya. Yani şu milletçilik değil ya. Siz biliyorsunuz bir yerlerde milletçilik partiyası var. Yani nasyonal parti yani öz milletini kaldırmak için birliktirilen güçlendirmek için parti ya da hareket ya da düşünce. Yine bir halkın medeniyetini, karşıtlığını ve ruhu, mirasını korumak için şu milletçilik emele geldi. Şu milletçilik şunu korap atpar ya. Biz öz yani din öz yani mentalitiyadımızı, deyip desturumuzu yitirmedi yani. Bizim milletimizi üstürür yani yine kavak milletçilik partiyasından dörüyor yine Türkiye'de yani yine şunu.
fundamental, milletçiliğin fundamental zatlarını goruýar. Medeniyetini, garşylygyny, ruh mirasyny, däp desturlaryny, ine şu zatlary goruyan da düşünje, milletçilik ve milletçilik partiýalary, milletçilik hereketler şu zatlary goruýar. Indi şovinizm diýip bir düşünje bar. Ine gynasam bizde milletçilik barda aýtsam, bizde milletçilik ýok. Ýani milletçilik diýmek bir diňe ahylda ýaşayanlar däl. Milletçilik diýip Türkmen milleti içine bir topor kiçik milletler ýa. Ýagny Buluş diýdi, Gazak diýdi, Dagestan diýdi, Rus diýdi, tapawut ýok. Ýöne hemme Türkmenistan bolup şu Türkmen milletini ösdürmek üçin. Ine şoň üçin bizde milletçilik kän ösmeli. Gürlenýä, aýdylýa ýöne östürilenok. Gorkýa gurban bolup, sebäbi halk birleşip şunu aýryp bilýär. Şoň üçin Gurban Berdimuhammedowyň siýasatynda jynsparlyk hökman bolmaly. Şuraya halky bölüp birleşdirmän, ýani özüne garşy bir tany etrap ýa velayet çykan ýagdaýynda da onu ýatyryp biler ýaly. Hemmesi birden çyksa ona kaçmaly bolýar. Şoň üçin şoň siýasatynda hökman hereketlerine jynsparlyk batýar. Ol halkyň tarapyndan saýlanmadyk adam öz-özüni bandit hökmünde niyaz öldürüp öz-özüni prezident eden adam. Ine şoň üçin Gurban Berdimuhammedowyň siýasatynda jynsparlyk bar. Serdar Berdimuhammedowyň siýasatyna milletçilik bagamy, jynsparlyk bagamy diýip bilen ýok, onun hiç siýasaty ýok. Alyp barýan hemme siýasaty zero neutral. Siýasat ýok. Yani kaçanla bir hareket edenine siyasatta, siyaset hareket edenine onu bir yani neticelap bolýar, onu bir krasalap bolýar, onu bir düşünje berip bolýar. Muň siyasat ýok. Şoň üçin oň alyp barýan siyasat bolmasaň, onu bir neticelap bolanok o siyasatyny, bir düşünje çykarp bolanok. Ine şuraya ýagdaý. Ine gelin şovinizme gelelim. Şovinizm bolanda şovinizm düşünce daşary ýurtdaky adamlara garşy gönüpdirler. Daşary tarapa gönüpdirler düşünce. Şu düşüncede agresif, milli ağılıp beýle halklaryň hukuklarynyň we azatlyklarynyň bozulmagyna getirýär. Ýagny, mysal üçin, Türkmenistanyň içinde diňe türkmenler, ýagny Kakadan, Beherden eçelli, Türkmen, galanı Türkmenler. Diýmek şol Kakadan, Akala çel, ýani Beherden çel adamyň şoň düşünjesi daşyna urupdurlan. Mara velayatyna, Lewawa garşy beýleki welayatlary garşy. Ya da ine Türkmenistanyň ýani meselesini şeýle. Eger de beýleki döwletiň meselesine görseň, onu bir ine Russiýany alsaň. Russiýa beýleki halklara garşy ýani düşünje gönüpdirler, rasizm diýilýär. Mesela sen Özbekistan'dan, Türkmenistan'dan, Aziyadan gelsen, sen ýani Aziyat, Çernamazı, şuraya bir kliçkalar koyup, eýem agresiýa döredýär. Ýani isleýän ýerinizde, isleýän sosial meýdançalarda, sosial basgançylyklarda, awtobusda bolsun, işde bolsun, suwutda bolsun, hemme ýerde sana ýani şuraya düşünje azar berýär we seni saňa gönüpdirler. Şuna şovinizm diýilýär. Ýagny bir tire, bir halk, bir döwletiň içinde özüni iň ýokary diýip hatap edýär we beýlek halklara garşy gönüpdirler düşünje. Ne şuna şovinizm diýilýär. Şoň azatlyklaryny bozýar, şoň ýani hemme zatdan çäklendirýär we şu zatlar her wagt bir kliçka oýarlar, bir lakam oýarlar şu halka. Şu hayfa araçı gönüpdirler. Ne mesela için Ruslar Ukraynalara natsistler diye. Natsistler de Ukraynalar. Onun bir millet yöne şunu bir lakam koyup şunu agresiýany ýani agresiýa etmek için edilenler. Yani şunu rasizm diýilýär. Pardon, şovinizm diýilýär. Rusiýa halky ýani şolardan uly. Şolardan ýani iň uly halk. Ine mesela için Rusiýa barsaň ya Rus gidip soňky 20 ýyl şol emele geldi. Öňde bakka ýa problema ýokdy. Bizi hormatlaýarlar, siýleýärler. Häzir ors bolsa beýlekler hata eden ok. Hatta Ukraina milletini hata edeni gurýarlar. Ne şunu
şovinizm diýilýär. Özlerine, Ruslar özlerine wysha rasa dip hasap edýär. Awamy şurasy hasap edýär. Şunun hemme ýanky düşünjeleriň erwet tarapa urukturulsa, onda faşizm bolýar. Şu faşizmin bir ýanky faşizme goly düşünjeler şunu. Tertap bolmaly. Şu düşünjeleri eger açyk radikalrak etsen faşizm etýär. Şonuň üçin gaty iti bolmaly. Şu torallarda yiti derecede cevap vermeli, seyretmeli ve netice çıkarmalı, sertap bolmaly. Muňa parlament gerek. Parlamentin içinde dinçiler var, medeniyet adamlar var, ilmi adamlar var, dilçiler var, ýanky siýasatçylar var, justiýa ugruna işleýän adamlar var. Şunun hemme düşünjelerini şular ýanky hemme öýt pikirlerini berip bir karar çykarýarlar. Şu karar ne faşizme, ne nasizme, ne şovinizme, ne rasizme, ne jins paralyga, ne millet paralygyna getirmeli. Şu ýalda atlar etmeli. Şonky bunu Türkmenistanda şu kararlar dil hökmünde berilýän ve şu ýerde jins paralyk elementler var. Hatta şu ýerde açyk rasizm var, şu ýerde açyk faşizm var, genosid edýär halkyna, Gurbanguly Hamedov. Hemme şu radikal taraplar var şu düşünjeler. Şonuň üçin biz şunu bir düşünürüz diýdik-de. Ýene bir gerek belläp geçýän milletçilik, şovinizm, inni natsizme geçelim. Natsizm näme? Natsizm kommunistlere karşı döredülen bir düşünce. Buna antikommunizm diýilýär. Bir halkyň hemmelerden milli artykmaçylygy ideýasy. Mysal üçin Arya rasaty, Ariyçy, Arya rasaty, ýanky beýleki Semit rasasyndan, ýanky Jöhitlerden ýokary Arya rasaty arasda bolmaly. Şoňa şu Arya rasatynyň adamlarynyň bolmadyk adamlar, ikinji sort adamlar ve şurayaly ýanky natsizm düşünjeleri ýene de bunu birleşdirýän zady içinde jins paralyk bar. Hemme düşünjeleriň arasynda içinde jins paralyk bar. Şu natsizm ideýasy ýanky esasy milli artykmaçylyk ideýasy. Ýagny Arya rasaty Semit rasatyna garşy görüşýär. Sebebi Arya rasaty ýokary rasa, arasa rasa, beýlikler ýanky hapagan buluşup ine Germaniýada yerli derecede emele gelen jins paralygynyň bir görnüşi natsizmdir. Doğru. Şu jins paralyk ýöne şoň bir görnüşi natsizm. Bu faşizmden emele geldi. Yani faşizm emele geldi, şondan natsizm çykdy. Ine natsizm düşünükli. Ine şoň üçin natsistler diýilýär. Ine Ukraynalar natsistler diýilýär. Niýe natsist? Näme natsist? Men bakyp gelýärdim o ýerde guruşup ýörüm. Häzirem gatnaşyp ýörüm. Biziň bir komandamyz işleýär şu ýerde. Näme natsist? Olar hak guman ýanky Rossiýa göre. Rossiýa natsist döwlete emele geldi. Döwlete dönýär. Ýöne Ukraina natsist diýip bolmady. Şoň üçin şu düşünjeleri jurnalistler lakamatyp ýanky ýaglyp goýup ulanýarlar da bir gow halky erwet ýanky erwet şoň suratyny emele getirýär. Doğru. Şoň üçin şu düşünjeleri biz bilmeli. Indi faşizm näme? Faşizm milletin ýa-da jynsyň revolýusiýa galkyşynyň we araslanmanyň zeruri bardaky düşünje. Esaslanýan jins paralyk. Ýagny jynsyň revolýusiýasy bolanda ýanky bir nasiýa beýleki nasiýa garşy görüşen nokta öldürýän, ýok edýär. Şo ýaly faşizm atbarýar. Ine men biz haçanda diýek Türkmen halkyny genosid edýär. Gurbanguly Hamedov faşist, faşizmiň ýa görnüşlerini alýar diýsem, biz ýalan aýdamdyk sebäbi ünsürim. 2020-nji ýylda iyul awgust aýynda diňe koronavirusdan aýyna 100 miňden orak adam öldü. Aýda Türkmenistanyň halky, Türkmenistanyň içinde. Näçe böldi? Gurbanguly Hamedov Türkmenistanda koronavirus ýok diýdi. Ýanky hiç ýeri ýok diýen soň hiç ýyl çäre görülmedi. Komissiýa döredilip çäreler, profilaktika, proseduralar, reglamentler
instruksiyalar düredilip ýa-ni eger düşünje etmese beýlik döwletlerden hünärmentler akelip hemme prosedura instruksiyalar düredip halky gowrap, medik tarapdan gowrap halat et bolýardy. Bir näçe adam ölüp gitdi, biýgüne, bilmän. Indi şu genotsid diýilýär. Sen bilýän şonu we halky ýürüte işlat bolanok diýip öz siýasatyny ýürütjek bolup, öz medik o düşünýär. Ýürütjek bolup bütün dünýäni aglaýan Türkmenistan üýtgeçik döwlet, hiç koronavirus ýok. Hemme döwletlerde koronavirus ýok. Türkmenistan üýtgeçik döwlet. Özüni tanıtjak bolup dünýä aýdýar, ýöne hakykatdan genotsid edip halkyny öldürýär. Ine şu faşizm diýär. Ine Gurbanly Berdimuhammedow halkyna faşizm etdi. Şu genotsid. Ya da nädir terhetler yapıp, haklaryny bozup, gynap, adamlara iş tapman, maşgalatyny ýa-ni ekläp bilmän genotsid etdi bu adamlara. Azatlyk bermän. Ne iş töredi, ne produktosyny berýär, ne sosial kömeklerini berýär. Ýa-ni hemme zat gülýärlik bütün ýere jar edýär da alýar da halky ýa-ni öz gününi görüp bilmediýän ölürk bolýar. Ine şuňa da genotsid diýilýär. Ine şu faşizmi Gurbanly Berdimuhammedow dogry etkin bolýar. Biz näçe şu düşünjeleri düşündirýär? Bizim halkymız ösmeli, bilmeli şu zatlar. Näçe biz gynanýar? Diňer iş ýok, iş ýok, uğruna biz gynanamda, biz köp zatlarda gynanýar. Bize garşy, ýani halka garşy köp hili basyşlar we görüşler alyp barýar. Faşizm, natsizm, jynsparadlyk, şovinizm alyp barýar. Şoň üçin biz köpedýär. Şol ýa-ni zulümün turatyny biz bilmeli. Şoň üçin biz düşündirýär. Indi ksenofobiýa. Nurjan apa, egerde siz goşşak adam bolsa aýdym. Yok yani Rusya Ukraynany böyle bir neme natsizm, faşizm da diýip aýdýar ol öň Benderler diýip hasap edýärler. O Bender diýen bir aktivist adam Ukrayna üçin öz janyny yani yer nemeden sarf eden olar halkyň düşünjesini yeniden şu Benderler zat diýip buluşturýarlar. Yani buna hiç gerek yok diýip düşünýän. Türkmenistanda bolsa başka vilayetlerden gelip arkayın mesela Daşovuzdan, Çarjowdan ya Maro oblastlarından gelip de Aşgabatda iş güç alıp bilen oklar. Yani bu gatı gynandırıcı, bu действительно bir millet parasçılık bolýar diýip düşünýän. Tamam, kılmışım. Yine bir ksenofobiya geçelim. Ksenofobiya näme? Ksenofobiya bolanın medeni jynsparadlyk, şahsiyeti saklamanyň mehanizmi. Däp bolan etno medeni görnüşi gowrap saklamak isleri. Iqtisady bäsleşikde garşylyk, özüni alyp barşy, ýaşaýyş durmuşy we şuňa meňzeş sebäpli başga bir ýerini halamazmak. Mysal üçin, men ine Türkmen köýnekleri giýen, ýa Türkmen balaklary giýen, ýa da Türkmen ýa-ni eşikleri giýen biri ýa-ni başga balak giýen, Hytaý balaklaryny ýa beýlik balaklaryny, ýa başga bir Afrikan köýnekleri giýen, şoňa garşy bolmak. Yani şu medeniyetine, şu alıp barýan öz mentalitetine, durmuşuna karşı olmak. Onun bir jynsparadlygyň görnüşidir ksenofobiýa. Türkmenistanyň o zatlary ýok, Türkmenistan ýapyk döwlet, bir topar Afrikanlar ýok, bir topar Hytaýlar ýok. Öz ýa-ni raýonlaryny emele getirip, öz ýa-ni diapetularyny görkezip, restoranlar açyp ýok. Şoň üçin hatda ors halkam öz ýa-ni magazinlaryny açyp, öz cemiyetini açıp, diasporasını açıp yürüyen oklar. Şuraya problema intak yok Türkmenistan'da. Kem. Yöne gelecekte mümkün bolu. Şunun için şunu karşılan bir hükümet tarafından görüş alıp barmalı. Sebebi hükümet neutral olmalı. Hükümet konstitusiya esaslanıp, konstitusiyadaki neutralni, adam haklarını koruyan, adam azatlıklarını koruyan, adamın medeni, kulturotny,
gorayan, medeniyetini gorayan kanunlar berzaýdy. Üçin hökümet organlar var, hukuk koruyan gurumalar, suud gurumalar ýa-da ýustisiýa şu zatlara ünsürip durulmak. Bizde Türkmenistana ine gurbanly jins paradygynyň hemme görnüşleri edýär. Rasizm edýär, şovinizm edýär, şöýle ksenofobiýa edýär, faşizm edýär. Kim buna baha berýär? Bizim halkymız düşünen olmuş onu tapalydy. Şoň üçin baha da bermez. Ine biz häzir şu gepleşmede şunu bahalamak için size düşünürüyor. Inni misal için ksenofobiya nämeler giýýär? Dünya hökümeti. Inni şu ksenofobiya, şuraya dünya hökümeti barmış, saýlanan adamlar beýliklere garşy. Ya-da dünya Ýewrey dil duşoy. Şunu da ksenofobiya hökümine sebep bolýar. Sarhok, yani Kıhtaylardan gelen tarih ya İslam hukuku. Şunun ksenofobiya. Migrantların çözmeği, yağlı fikirler bunun aydın misalı. Yani ksenofobiya misalı. Inni biz cins paradığı gelelim. Cins paradığı, cins ya da beylik toporlar, etnik toporlar, yani milletler, taypalar, tireler, maşallalar ve hatta erkekler ve ayarlar, garlar ve vekilçilik eden sosyal demografik cemiyetler inanç ve ideolojik karayışları toplumu. Birbirinden büyük kötü tapavutlu biyolojik görünüşler hazaplanırlar. Yine cins paralık köp zatları önüne kuşavar. Şunun için katı tap olmalı. Şu meselede yine misal için ayarlar erkeklere karşı olur. Bunun cins paralığını da görmüş. Ya erkekler yine ayarlar hata edilmek. Bunun bir cins paralılık. Yani şu biyolojik ýagdaýy boýunça sen şonu özüňçe den hata edemek. Doğrudan fizik tarapdan olar dürli, biyolojik tarapdan dürli, ýöne haklary boýunça olar den bolmaly. Olaryň haklary bar. Yani şoň üçin konstitusiýada ayarlar hem erkekler hem haklary den. Yine men bir video gördüm Türkmenistanda. Yani ki Serdar Berdimuhammed ine cins paralyk edýär. Krasalmak bolanok, yani ki ayarlary maşyn türmek bolanok, oýra barmak bolanok, bulak bolanok, ayarlar maşgalyk. Bunun bir cins paralyk. Hökümet ýol başdy. Cins paralyk etmeliler. Cins paralykdan halky goramaly. Ine şu zatlaryň cins paralygy giýýär. Şoň üçin bizim hökümetimiz ýok, bizde döwlet ýok. Bizde demokratly her türlü yani hükümet sistemaları yok. Yani parlament sisteması. On parlament sistemi demek değil mi parlamentta? Yani meclis, velayet meclisi, etraf meclisi, gençler bizde şu işler yok şu. Adamlar bağda şu yani şu sisteme işler yok. Onun hiç hakları yok. Ya da yerine yetiş köklü. Diyen Kur'an'ın Serdar Berdimuhammed näme diýse, böküp agdyna serip diňe şonuň isteklerini ýa-ki dolundurup ýördi. İsteklerini kanagatlandyrýar. Ya da suud sistemasy. Suud sistemasy bar, eger de rejime garşy bolsa stop. Onda sen basylýan. Eger de hökümete garşy bolsa stop, basylýan. Eger de hökümet bir korrupsiýaga garşy edýän bolsa, ýa-da han garşy ýa-ki bir kanunat edýän bolsa stop. Ne şuňa suud sistemasının bir bölügi işleyen, beylik bölügi işlenip diýýär. Diýmek, bizde döwlet kuruluş 3 tane sistema, demokratik işleme sistema işlemek. İşlemeden sebebi bilmiyorum. Konstitusiýa boýunça, bütün dünya konstitusiýa boýunça, Türkmenistanyň bütün dünyada bolşaken konwensiýanyň esasında 3 tane hökümet bolmaly. Yerine ýetir birinji parlament kanun çykarýar. Kanun bolmasa yerine ýetiriş hökümet bilenok näme etmeli. Birinci kanun çıkarış hökümet. Birincidir şol. İkinci yerine yetiriş hökümeti. Şol kanunlar yerine yetirenler yanlışlar sulh hökümeti. Yani kadiyet hökümeti şonu kontrol edip bir-birini kontrol edip duruyan hökümetler. Yok bizde. Onu öz başlak der. Adıma öyle yok. Adımlar bağda onun işlem sisteması yapıp düv. Onun üstünden üstlerin. Prezident bu şu sistemin üstünden hem hakları eline alıp
Sebäbi özi meclisin başlygyny belliýär. Meclisin başlygy özi ýaly bir wezipe, bellemäň haky ýok. Onu parlamentin özi belliýär, ýani meclisin özi belliýär. Meclis hem halk taýlýar, taýlanlarda. Şu meclisin içindekilerin öz ýolbaşçysyny taýlýar. Bu prezident belliýär onu aksan. İkinci, tuğdun yok, tuğdun hemme yani işgallerini prezident belliýär. Bolmaly näle? O nizami suud, yani neutral, hiç kime karşı değil. Bir hükümet ol. Ne yapacak prezident belirlemez onu? Demek prezident hemme hakları eline alıp Türkmenistan'ın dinlanıp sistemin bozayan adam ekeni. Onun bir masalışık değil. Bunun üstüne bir masalışık var. Şu üstüne de milli liderdi o. Yani halk maslahatını edip, halk masalışının hemmerini kontrol edip, bir adam şodan kontrol ediyor. Hani dinlanır, hani hükümet, hani devlet yok bizde. Ne şol şin aýdýan. Şunu hatta köçüde ýöreğinde hemmeler daşynda dur. Şunu ýöreğinde milli lider ol näme ýöremeli? Prezident ýöremeli, tag tarapyndan parlamentin başlygy ýöremeli, çep tarapyndan tuğunun başlygy ýöremeli ve ýygynyna milli lider ýöremeli. Ya milli liderin hakykatdan hem yani öz status şolurdan pes. Hükümet yine dolandırıcı yürümeli. Bu ne ýörýär? Milli lider ýörenle hemmeti leppeýle oturlar. Bar garaşly hükümet leppeýle oturur. Ya garaşly hükümet leppeýle oturur. Ya Ferdar ben moment ýörenle olaýam başgalardan ýokary. On berip dem başgalar. Parlamentin başlygy etdiler o. Parlamenti atstavka ýörtdirýär ýa-ki nimet bile o asnavany gerek, o ýa-ki prosedurasy var. Onu tutmaması gerek. Şonu yani bizde devlet yok. Açana devlet diýsem, pikir etmek bayda giyimin prezident milli lider. Bu da attır devlet değil. Bu da attır simbollar. Yönü bizde sistemalar işlemeli. Devlet sistemalar karıştı. Parlament, meclis sistematy, ya kanun çıkarıcı hükümet, ya netirici hükümet ve suud hükümeti, kadet hükümeti. Bizde yok. Sonra özbaşlık değil, karıştı değil, sonra din değil arasında. Ne şuna açacak bu yani. Doğru, gaçta doğru belläp geçdiňiz. Bir görünüşü. Ne şu jins paralygynyň bir görünüşidir şu. Şoň üçin Gurbanly Berdimuhamedow öz siýasatynda her wagt jins paralyk ulanýar. Hatta gürleşenini, belli adamı kimse diye, kiçik görýär, özünden pes görýär, ýygnak geçirenine, gürlerine da bir gırrık bir zat, bir samsyk bir zat. Onu dinler ýalan der. Hemmeler bloknot ýalypdy, şonuň jins paralyk. Şol adamlar özüni kiçik görýär, ýa-ki millidir gürlerine. Bloknotny ýalyp aşak berdi. Näme tapawdy? Köp ýerlerde has ýokary, ýa-ki milli liderden. Dem bolmaly. Näçip Ukrainanyň ada saýlanan prezidenti ministr obrony bilen dem uruluşýar. Hemmeler bilen dem ýörenle hemmeler daşynda dem. Dem statusy ulurak olardan ýöne statusy gerek ýerine ulanýar. Ýagny gol şekilinde ya bir ýerde duşuklarda ýöne ýörenlerine men prezident diýip men ýekölüm ýöremeli duran o hemme bile ýörýär. Ýa-na çağlar uşýar, alýa elini götürýär. Bunu adamlar siýýär. Bizim milli lider diýen bir kezzabı kim siýýär? Öz maşgaladan tiýlan oglan üstüne ýygyrýar. Meni aladyň prezident etdiň, hemme haklaryma ogladyň. Onuň hiç. Ine sedin jins paralyk öz ogluна gaçy. Baýlaka adamyň ýanyna aýdýar, ay goýmaly elekenim naý. Hakyky tormuz, başarýan tokuýo, hemme zat meni etdiler. Meni etmeden hiç adam elden ok. Aýyrjak. Onu gün aýtda günnün gün aýtda. O zaman sen aýrar ýalgyň, sen kim? Sen saýlaýarmyň? Hakykatda hökümetde döwlet bolanmasa, sen saýlaýarmyň ýa halk saýlaýar? Sen kim? Şu ýa bir kezza hökümetten daş adam, hiç wagt hökümete gelmeli adam. Hökümeti basyp alyp, öz pikirini ýöredýär, ýa beýlekirin düşünjesi pes. Halkyň düşünjesi pes, bilen okşanyň. Ýa işlerem polis emhemen tutup bastırýar, gorkudýar, üllürýär, urýar, gorkudýar. Bandit. Hakyky bandit.
öz pikiri, öz alçağı, öz hünärmentligi, öz ukyplygy bilen dolandyrylan nokta diňe emheme bilen polis şunu işlemese 24 saatda şunu wara öldürýär, köçede öldürýär. Zorla öldürýär Saddam Kaddafi. Şoňal kezda, şoňal awraýsy Türkmenistanyň grajdanı. Cinayetçi, türmede oturmaly adam. Rossiyski metod bilen Alıp barýan siyasatan jins paralyk. Hemme sorulurda jins paralyk. Yürüyüşem, ola neme ralda neme turup adamlar ölüp ýör köçelerde. Türkiýe köçelerinde. Türkmenistan için ölüp. Ralda turup bütün dünya okudy. Men ýokary şularda. Şunu meniň gullarym. Jins paralyk. Bizde paçalyk ýok. Bizde respublika, döwlet. Döwletde konstitusiýa var. Dem, prezidentim dem, bilim dem, bilim ýa-da çopanmydym dem, prezidentin hemmemiz dem. Biz öz haklarymyzy ulanman soň şular kezzaplar öňe çykyp hemme rahat bolup kartinka orkalýarlar bizde döwlet bar diýip arkasynda bolsa diňe emheme bilen ban topor ýasap adamlar öldürýärler türmede. Hiç bir haklary ýokdur. Şoň üçin men size diýen öz haklaryny da näliklerini bilip başlaň. Hemme ýerde haklaryňyzy, adatlyklaryňyzy, jins paralygyna garşy görüşiň. Öz bardyňyzy aýdyn bir görkezdiň siz bar, siz bir ýa-da bir adam siz, bolmasa sizi hasap eden oklar. Ağlamadyk çağa emjek ýok diýişýär. Zat diýmeden hiç tat ýok. O imsim, ay men bilýän men näme diýin. A näme diýen sen aç bolsaň baryp işläp bir ýerde pul alýar, gazanýar, produkty getirýär. Şuraya tamam bir kimse baryp aýtmaly. Aýt bolýar. Ya kellem ketip alýarlar. Ýok. Ya näme var? Hekimle gaýtsaň. Gene şunu ýa-ki arşyna aýtsaň, näme seni kesip öldürýärlermi? Ýok. Barba aýdýan men maşgala meklep bilem o. Prezident Raled maşyn türkýär 3-4 milyon dolar. Man kömek etdim. Aydın prezidenti. Ine men arda bana sroçno gerek ýa-ki kömek. Men şoň raýaty ýa-ki men grajdan Türkmenistan o bizim milli liderimiz. Ýadym şoň hat man kömek etdim. Hiçdan edem o. Hiçdan bolan. Ütköçlüğüm ýok. Bolmadym. Şonuň üçin her kim öz ýerine kiçik ädim etmeli. Pikir etmen, men Türkiýede işleýän her jaýym urtym. Sen jaýy ur, doguzga barýan. Gerek bolsa jaýyňa bararlar. Gyzyňam dogurlarlar. Aýalyňam dogurlarlar. Bir heppe ýelenler getip ýörenler. Ahym bolayam. Tutup alýarlar dedi. Restoranna, o ýerde, bu ýerde, görün ýerinde. Etraf alýar ol. Şonuň üçin vatandaşlar Türkmenistanyň milli lider diýen bir kezza, milli lider şolam ogurlan adam, öz oğlunun esasyna berilen, halkyna berilen okýuşlar. Şol adam hemme siýasatyna jins paralyk edýär. Hemme siýasatyna rasizm edýär. Şovinizm. Hemme siýasaty şoň diňe şonu etmese dolandyryp bilmeýär döwlet. Diňe emheme polisi üstünden döwlet dolandyryp. Ne ukyýy wa, ne düşünjesi wa, maskara wa. Ine men şunu aýtjak boldum sile. Ya hemme Nurcan apa bir minut men jemleýin, onuň size söz berjek. Şu hemme görkezlerin, görnüşlerin hemmesi jins paralyk görnüşleri. Bolup jemgyýetde destruktiv ve weýran edici täsir edýär. Dogry düşünün. Bizim adatlarımız, haklarımız ol burada ýöne şoň içinde de jins paralyk bar. Ýa-ki aýdylan, ýa-ki jins paralygyň görnüşleri bar. Şoň üçin biz jins paralygyga garşy görüşmeli. Her adam. Bizden näçe sen Ýewropa gelende sana diň seredýär. Kimse demoklar. Sen sary, gyzyl, uran oklar köçede. Näçe Ýewropada ýaşaýan adamlar jins paralygyga garşy görüşýär, näçe Türkmenistan görüşýär. Näme Marin welaýatynyň adamy, Lewanyň adamy, ya buluşlar bizden kimmi? Men size aýdyn. Egerde buluşlar 1 milyon näerler, 3 milyon bolunmasa bize ýem ýeňerdik. Ine günaý ýen size. Biz buluşlar şo bolmaly bilendik. Köpüýmiz. Gatymet kalkdy buluşlar. Biz bolsa olar kimse diýär. Marabardan üstüne ötüyorlar. Bolmaz olur yani. Ya gazaklar, ya da beyli kalklar.
ya çerçevdeki yaşayan adamlar üstünü unutuyor. Bolmadı. Anamın her bir tirede, her bir millette öğrenmeli almanlar var. Şeyle birbirinden öğrenip, birbirinden öğrenip, ösüp bir dövle demeli. Bir millet emele getiriyor. Amerika'da diyordun, ne açı milletler var? Onu görüşe cins paralar karşı. Sen bir kara bir niye girdik göreli? Tayyip'den min zat bilmedim. Çoyardı. Ya kanunu çekilmeden zat bilmedim. Ya sen şu orada Avrupa'da dik görüşün niye girdik bir yerine? Olmadı. Kara deyip bilerdin. Ben küçük niye girim deyip bir değişme hükmünde diyebilirdim. Onunla da başlama sormalıydım. Şurayali. Şoň üçin cins paralyk hem ýerde bar. Diňe Türkmenistanda, ýöne Türkmenistanda döwlet ýolbaşy diýen bir kezzap Türkmenistan basyp alan adamyň siýasaty, millidiriň siýasaty cins paralyk. Şoňa esaslanan siýasat. Hem ýerde aýdýan işinde, ýürýän hereketlerine, görkezýän videolaryna, barýan ýerlerine hem ýerde cins paralyk. Biz şoňa garşy bir juruşmaly. Şoň üçin her adam özünü kimsitmeli. Her adam sen şuun iman şorun yok mu? Sen ne güne değil. Elin ayağın var işleyecek, sen iş yok. O 50 doğruluk iş erteden akşama çeli işleten, bir aylar işleten, ol iş değil. Ol iş bilen sen maşgalan etler bilen ol iş değil. Ne yapacak Türkmenistan hem yerde $700-800 aylık alıyorduk Gürköl'ye, yönü hakikattan elinden $100 çeli aylık alıyorduk. Bersin $700-800. Şu bütün dünyada Gürköl'ye yani. Gürköl'üş yani. Şoň üçin dastoyna aylyk alman çalışmaly ve hökümetten talep etmeli. İş yerden döredip bilen okmy? Sosial kömegini bersin. Produkty paýlasyn. Bize her ay pulumuzy geçirsin. Bizim çiğmal satılyan bayramımızdan gelen pulun yürüyütü 20%'ını sosial kömeklere dik bersin. Onu bilen okmy? Yani zavod fabrika kurup bilen okmy? Kayıtları daşla sat bilen okmy? Sosial kömeklere bir ay meli konstitusiýada ýazyldy. Bir de oyun tek gelir. Nurcan apa, yine şunu benim aydan düşüncelerim vardı. Neyme koşuklardı olsa yine koşuklar. Hem de doğru belirlep geçtiniz. Yani konstitusyada hem de kağıdı yüzünde yazılı. Ama fiziki hiç bir dat yerine getirilen o kıynansakta. Şoň üçin Murat Köçüş doğruydu ya. Her bir halk, her bir adam koşup öz haklarını talep etmeli. Eğer biz etsek, edil Avrupa'daki ýaly, mesela Amerika'daki ýaly rahat yaşam özümüze sunup biliriz. Hiç bile ayrımcılığın bolmaz. Senin renkin on ýalyken ya da eňnişiň on ýalyken deyip. Şonuň üçin halk, hükman öz haklaryňyzy gorumalysyňyz. Yani bize başka yerden gelip bizim hakkımızı koruyacak adam yok. İçinde olsun, daşında olsun hükman öz haklarımızı korumayı öğrenelim. Şimdi vakit geldi. Sağ olun Nurcan apa. Hormatly vatandaşlar, yine biz size şu gepleşikde cins paralylığın görünüşleri, rasizm, faşizm, natsizm, millet paralyk, xenofobiya, şovinizm, şu görünüşlerini düşündürdük. Ve şu görünüşlerini biz şu günü özüne milli lider diyen bir kezzap Nurullah Berdimuhamedow'un alıp baryan siyasetine şu zatların bağdığını biz düşündürdük. Eğer de biz yanlış anlasak, eğer de biz köp zatlar aytmadık olsak, şu komentariyada, şu videonun aşağısına komentariyada yazıp bilirsiniz. Hormatly vatandaşlar, biz inni 20-nji asyrda 2024-nji ýylda özümize jogap bermeli. Biz şuraya döwlet bize gerekmi? Yok. Bize şuraya ýa-ni milli liderin öz-özüne bagly, öz-özüne peýdaly, öz üçin avantaj gurun sistematy bize gerekmi? Yok. Öz sistematan güm çöküp ýok o zamanlar. Şu kezzap. Ine şonuň güm çökmäne biz her kim, her bir adam öz goşunyny goşmaly. Bolmasa şu gün
Çünkü Türkmenistan'a kezzapçılık edip hükümetin pul oğurlap bir yerli çinonik bilen ediyen mafiya işleri edenine adam bayak gidip otuyor. Beylik garipçe puharaca adam onu seyredip ay yaşa bilyara şu bol ya. Şon uğrunu almak için canını vermene tabi. Ola bir butonun kezzap. Pul oğurlaya. Sen bağını oğurlaya. Şona ters baka verip düşüneceğimiz ters olan ters baka ver yani. Biz bu anahtar durdurmalıyız. Bilinse diyemin, nalonun pes olmalı, hükümet sen nalonga yaşamak, hükümet çiğmağa satıp yaşayan, hükümet yani NDS deydi beylik nalokların üstünde yaşayan. Arada bilinse diyen, iş yerden duyuyor diyen, hükümete azar veren hükümete yani kaç tutan bolan bol yağını hiç bilmeliler. Hiç bilmeliler. Eğer üstüne arla olsa, gelip bilir, bağırlak bilir, doğru olsa problem yok. Qaytip tanım kömek etmez. Yani sen iş yerinde de öyle sen nalog töleyen, sen ayrılışık ediyen, iqtisadiyette sen köp zatları yerine getiriyen, pulun artan vakti doğumlarına şuna veriyen, toy ediyen, adamları iş alyan toy edende, onu paylayan, sen gerekli adam. Halk için, millet için, devlet için. Sen hükümette işleyen, sen hükümette dasta oynayalım olmalı. $3.000, $4.000, $5.000 aylık olmalı. Sen bari şopurlayan, korrupsiya edip alyan, ya halkı gıynap alyan, almalı olyan, alyan sen şopurları. Ne yapacak onu alır, yani halk gıynap alır yani. Biz sana aylık verir, sen kanun olma. Tertipleştirmeli. Türkmenistan tertipleştirecek oradan bir zaman çinoniklara, yani hükümet adamlarına dasta oyun aylık vermeli. Ondan sosyal tarafından, yani hup aslında adamlar iyi işte, köp çağılı, yani adamsı yok, ya da ecesi yok, ya da yetim kalan adamlara korumalı hükümet. Sosyal kömekler vermeli. Kalan orta adamlara iş yerleri mümkünçülükler açmalı. Yine etmeliler. Kim ediyen bunu? Kim alıdı ediyen şu da? Hiç kim. Bunu alıda ediyen kişi deyip görkö diye yöne cınt paraları yani ömür sürüyor. Şunun için yekölüyor ya, rali sürüyor, yekölü çıkanı hemmeti yani yeplen litbe diye. Şunun için öz varanına hemmeti kırada durmalı yüzüne hiç kimse etmeli adamlardan korkuyor. Şuraya ak mermerler koyuyor, aşağıda teve karada korsa korkuyor. Bunu her halk alt gider deyip. Dine atbak olmalı adamlar köp olmalı. Şuraya bir psikbannoy adam, idiot, kirleti giden, biz bunu durdurmasak, biz bu mira elçilerini bilem de Eyyam Türkmenistan'ın psikbaniyse 6. palata yasadı bu adam. Yani şurayı çak oluyor, şu yaklaşımda. Nurcan apa, başka uşaklı adamı olmalı? Yok, siz kemmedardy doğru bellep geçtiniz. Allah'laşyaz. Halkım oturmalı, aydışmayalı, öz haklarını korumayı, öğrenmeli ve talep etmeli. Onu ne hemen? Şunun bilen biz efirimizi tutuyoruz Nurcan apa. Başka ne hemen olmasa. Hormatly vatandaşlar, biz şu efirde size millet parazçılık, yani cın parazlığının görünüşlerini bilen tanıştırdık. Çala ayıp geçtik. Bu her bir görünüşü bir ultiyama. Yöne şoň bardygy, çünkü döwlet basyp alan bandit Gurban Berdimuhammed ve onun topory, yani ýanyna kömekçileri Raşid Merezow'dan başlap, pasport mafiýany başlady. Watany satan, Ruslara satan, inni Erdogan satyp ýören bir kezzap. Şol adam, yani şol ýaly adam bandit topor Türkmenistan dolandyryp Türkmenistanyň ýerlerini ogurlap ýatyr. Yine biz şoňa garşy hareket etmeli. Şol yani şoň milli lideri jıl parazlyk edýän halka garşy şonu durdurmaly. Şoň üçin her kim hareket etmeli. Sizin barıp biljek ýeriniz hekim, arçyn, vilayet hekimi, şäher hekimi barıp arzalaryny aýtmaly. Üýüşüp gitmeli onlara. Her kim köçeme üýüşüp gitmeli. Barıp aýtmaly. Sen kanun bolama, sen hökmen bir ýa arzyny aýtmaly ha. Oraya bolmaly. Ya özüň al, ýüreginiz ölüp gidýär. Psikologik travma. Hemme keseller ýerindendir. Ne Türkmenistan halky ölüp gidip otyr. Sizin kan bilemok, men garnaşlarym bir-birinden ölüp gidip otyr. Sizin kan şeýledir. Ya bir ýanky toprakda ýaşar, bir sistemada ýaşar. Durmaly şu zatlar. Doğru. Bizim
Sivilizasyon dünya geçmeli, bu tarafa geçmeli. Bizi bir sivilizasiya goşar ýaly etmeli bizim döwletimiz. Bolmasa biz demokrat kariyer ýa-ni diňe bolar her wagt. Şoň atdan tutsa Türkmenistan tutulýar. Goýmaly şu zatlar. Näçe? İksan bir jellat. Gurbanyň eserde berdim hany. Gurbanyň ýakasyndan tutsam hemme zat durýar. Hemme zat düzelýär. Ine şolardan Türkmen halkynyň tarapyndan iň ýigrenýän adam biz durdyk. Hormatly watandaşlar, şunuň bilen biz öz efirimizi goýýar. Şu videoň aşagynda kommentariýada öz pikirlerini ýazyň. Bizim sizin maslahatlaryňyzy, sizin tanqidlaryňyzy dinlär. Dogry bolsa ýerine ýetirir, alar, öwrenir. Bizim sizden köp zat öwrenýär. Hoş sag bolun, indik gepleşip. Hoş sağ olun vatandaşlar.